Gyzlar näme üçin gelmedi? O sebäp üçinem bir saz gerek. Meh, şo saz ine şu wagt. Bolanok. Adnarazov gerekmi? Gaty öyle. Tiktoka girýän siz. Görmänem ýa? Hawa, görmänem. Girýän. O näçe boldumy? Näme? O näçe boldumy? Tiktokda diňe menmi? Goýaýda. Hawa. Menem žiwoý görýäňiz. Tiktokda näme işiňiz bar siziň? Agay, seni Uly il tiktoka meni görmänä girýär. Bular tiktoka diýip bolýar. Agay, şu taýda görüp gitsemem sen ýene öýe baryp seni gözleýän tiktokda ynananýan. Gör! Adamlar işde doýman öýüne baryp ýene tiktokda meni görýärler. Bu ne beýle söýgi jan dogan. Seret karoçi Marina. Otyn gije düşüp otyn. Saga çep, ina çepim. Ina sagym däl men. Hä? Sag dälmi şu? Ina da çep. Çepe, çepe. Mallan köpüsi sag diýýär. Galdyrýan elim saňa. Dogry ýebanutmaý. Na sagym. Na da çep. Wsyo ýapa. Jim, boljak bolsaň normal bol. Bolup bileňokmy? Gelýäň ýanymada aýdýaň. Düşündiňmi şony? Sen bilýäňmi şo zatlaryň şun ýaly gutarýanyny agam? Gerek ýerinde senem edýänsiňlaý agam. Ejeň mangalşik bolmadyk bolsaň ýüzüňe tüýkürerdim agam. Sen tüýkürtmän gitjek ýeriň ýok agam. Göni galdyr inji giýmedi. Näbi galdyrsaňam baryny saldyrsyň ine. Gül ýaly maňa bakyp dur-a şu. Şu bakyp duranyň ejemi dikeldiň-dä göni. Gör, gör näder ejem. Hä? Alo. Hawa. Salowmaleýkimler. Saglykmy? Ha, gurmasaňyz. Şükür. Berdimyrat bamka? Hawa. Hany ber çaltrak. Häzir. Berdi. Alo. Alo. Hawa. Berdimyrat senmi oglum? Hawa, hawa. Hä, öňräk anten goýup gitdiňiz-ä bilýäňmi? Nirde? Nirde diýýäňmi? Hawa. A ýaňdaky kim şo Döwlet kim ol ol ady? Kimiň? Kakaňmy kim ol? Hawa hawa. Goýup gitdiň oýun hemmede tok barmy näme beýleki gyzym bar şony tok tutdy tanşyma bolnisada. Şony gaýrat etde siz gelip gidiňsene. Ýo nirde kimler? Bizmi? Hawa. Döwlet agalary tanadyňyzmy? Ýo ýo. Anten düzüp gitdiňiz ol ertesi tok urdy şo gyzymy. Meňem elim tutdum şuny tok urýa. Haýsy raýonda? Bu näme beýdip ýörsüňiz siz? Nire Hä men ýoldaşyma bereýin. Alo. Alo. Saglykmy inim? Salowma. Kakaň barmy? Kakam ýatyr. Näme beýdip adam baryny beýdip ýörsüňiz? Hä näme boldy? Tok urup ýatyr-a siziň gurup giden zatlaryňyz. Haçan kimlere goýduk? Näme satyp zat etýäniňi bileňokmy sen? Ýo, nirde goýduk? Alo. Nirde goýduk biz size? Hiç kinnimenem açmansyňyz-a how. Men siziň üstüňize arz etjek. Agam, kimler? Aýtsana how, nirde goýanymyzy aýtsana. Alo. Hawa. Kanalyňyzyňam hemmesinem açmansyňyz. Gaýtym ýapypsyňyz-da, sekunda goýupsyňyz-da, şony mana pozzar ýaly edipsiňiz özüňiz. Ýo, nirde, haýsy raýonda, kim, nähili kanal Raýonyny goýduk? sen bilmezlikden bolma sen. Köp gürleýäň. Geçen saparam gelip ýürek açdyňyz. Kimler o aýdyňsana o konkretno Döwlet agalar. Men tanamakda kände jaň Men şo gyzym bir ölsün. Siz bir etişme seredin täk. Näme anten goýduk biz size? Men Maral magazin bilýäňmi? Maral magazin? Elitlileň aňyr tarapy. Hawa hawa. Hä şo taýda. Nähili kanal sazladyk size biz? Hä? Nähili kanal sazladyk? Nähili kanal sazladyňmy? Ýo, Sen bizden oňarýan zat etýän türkmen kanalym getirip berjek diýip bilýäňmi boýun aldyň? Türkmen owaz diýmip owadanlam bolduň. Şo gyzym bir ölsün, ýöne sen bir gözenekden çykdyryn gözüňi. Aý daýza aýtsana ol kim kim berdi? Alo. Hawa. Jigim. Haw. Hany ulag etmäkä çaltrak bir kakaňa ber çaltrak. Hä, dur. Bol çaltrak haýda. Alo. Daň bilen ýürege düşdüň ýa.